Aý ýaşy ýetene goç ýigitlere saýlap öýlener öýlener. Aý saýlap öýlener öýlener. Waý oguljygym. Waý balajygym meniň. Hojam. Moşanajyk balam meniň. Waý hojam. Näme? Neme, sesiňi eşitdik-de gaýdyberdik biz ýaňy öýde otyrdyk, bu nejeň ikiňiz? Hawa. Öýlenäýä baýa, balam indi senem öýlenäýä. Bir hili ýaňy aýdym aýdyşyň öýlenjege meňzeş bir hili. Nesip bolsa, nesip bolsa. Bu neme, nätdiň ol, bardyňmy gyzyň ýanyna, bir iki sagat dagy boldy-a gideniňe balam, näme boldy? Oturdyk, iki sagat oturdyk, bileje oturdyk. Waý, näme diýdi onda oňa gyz saňa? Sen o gyza näme diýdiň? Olam gürlemedi, menem gürlemedim, maňa bildirýän ýeri ýok. Waý, balajygym oňarmansyň. Kakaň-a meni gürläp-gürläp yrdy. Kakaňa meňzemänsiň-dä, balam. Oguljan, sen gürleýärdiň-ä, men gürläpmokdym-a o wagt-ow. Waý, ýuwaşla bir. Bolýa-how, bolýa. Ýa-da kaka, howlukdyrmasana, bir saýlamaly-a, ýaňam hiňňillige baryp, bir gyza seretjek bolup hiňňillikden gaçdym men. Waý, Waý, balajygym, birine gaýky diýdiň, birine küýki diýdiň, a birine togalak diýdiň, birine süýri diýdiň. A tapaýa bir gowjasyny, seret-ä gyzlar köp-ä. Tüweleme, nähili gyzlarymyz bar-a, seret owadan-owadan aý ýaly gyzlarymyz bar, saýla birini, şo wagt toý edip bereýin edil ertesi. Eje, kaka, aňryrak süýşsene, klasdaşym Ämägül gelýär. Hä? Aňryrak süýşün, Bolýa, klasdaşym biz şu taýda durubereli onda. Hawa, çekinýär-de Ämägül. Bolýa, ine tutup berdi. Wiý, salam hoja. Salam klasdaş. Gurbanlygyňam gutly bolsun. A, seňkem gutly bolsun. Şeýle bolsun. Hawa, tüweleme, ýaňy Ämägül, klasdaşlarymyň hemmesine aýlandym. Hemmesine? Hawa, tüweleme hemmesi çagaly çugaly bolupdyr-a. Hawa. Ämägül, bir zat aýdaýyn-a saňa. Iki zat aýt hoja, baýramçylykda näme aýtsaň bolýa. Aý, senem bir durmuşa çykyp bir bagtyň açylaýsa seň. Waý, hoja açylar-da, wagty bardyr-da oňam. Ämägül. Hä? Aý, aýtsam gybat ýaly bolup dur-laý. Aýdyp goýbersene hoja. O klasdaşym bar-a Sähet. Sähet pişikmi? Aýt, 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 aýt. Aýdarmy kaka, aýlap aýtmaly, garaşyň häzir. Hä? Aýlap aýtmaly, aýlap aýdylýar. Söýýänmi, söýýänmi? Diýerin, diýerin, howlukdyrmaň. Aýlap aýdylýar bu zatlar. Bolýar. Sähet bar-a. Sähet pişik. Hawa. Hawa. Ol gün diýe, Ämägüli gördüm diýe. Ämägül diýe, edil göroglyň gyratyna urlan kempire meňzeş diýe saňa. Bir gaharym geldi, urjakdym ony. Waý waý-eý. Goýsun ne şol oglanam apgyrdy basylan köwüş ýaly bolup. Ämägül. Hä. O neme bar Myrat. Myrat çöpmi? Hawa. Ol ogul Ämägül diýe 2 metr öňünde salam berdim diýe, bärde mak durun kal diýsem, Ämägül aňyrsyny mak duran gyz ýüzi bilen ýeňsesini tanar ýaly diýe. Myrat çöp şeý diýýämi? Hawa. Ah-heý, şo gürlemesin-de obamyzda itler şony nämekä diýip günde kowalýar dört sagat. Aýt, aýt, söýýän diý, söýýän diýsene. Eje kaka garaşyň aýlap aýtmaly how garaşyň. Aýlap aýtmaly? Aýnagül. Aýlap aýtjak diýýär. O klasdaşym bar Aşyr. Hawa, Aşyr ýemşikmi? Hawa. Ämägül, Ämägül özüni göz etip çaldyra durmuşa çykaýsa meň göwnüm bar diý. Borla hoja senem ýöne meň ýüregimi agyrdyp dursuň o klasdaşyň eý diýdi beý diýdi diýip. Senem öýleneňoga 38 ýaşadyňa senem. Öýlenä seň bile deňleriň gyz gyzyny çykaryp ogluny öýerjek bolup ýör hoja. Ana ol menem birini söýýän ýöne aýdy bilmän ýön kalbymda göterip ýörün-ä şony. Aýt aýt aýtsyna şu wagt aýt wagty şu wagt aýt. Aý garaş dagy aýlap aýdyn garaş. Hä? Aýlap aýdylýar. Haçan aýlajak how sen haçan aýlajak aýla bir salym bir. Aý eje kaka garaşaň tüýsüň aňry. Hoja, Men ýüregim ýarylyp barýar ýöne içimde saklap ýörün-ä şony. Hoja şu birini söýýän bolsaň söýýän diýip aýtmaly bolmasa ýüregiňde söýgi diýen zat garraýar-da. Aýdyp goýber näme utanyp. Aý aýdyp bilemok däl göterip. Goý sen men ikimiziň aramyzda hiç hili gizlin gürrüň ýok aýdaý halýan gyzyň adyny baş harpyny aýdaý. Baş harpy ä. Goý. Äşemi? Hä? Äşemi? Ýo ýo ýo. Aý men saňa telefonyny aýdaýyn-laý. Hä öýe baraýyn Hoja telefonyny aýdyp kaka aýdaýsana. telefonyny. Men Kim söýýärkä gyzy? Alo Ämägül. Ä? Men seni söýýän, o düşünsene seni söýýän. Men kaka. Hoja men söýýän diýýärmi? Waý, menem aýdyp bilmän ýördüm goý şol. Şula gowy bolaýdy gurbanlykda toý ederse. Ana ana. A, nätdiň aýtdyň oglum? Ämägül. Hä? Dogry aýdýan ýaňkyny. Sende göwün ýokmy Ämägül? Hä? Aý meň göwnüm ba diýsemem bolýar. Ba. Ba diýdi-ä. Ana. Ana men bir zada düşündim oglum. Eje kaka. Hä? Bar gürleşiberiň yrlandyr. Aý berekella oglum. Berekella. Gyzym meň. Waý gelnim diýsemem bolýar. Gelnim diýseňem boljak. Waý ýör gurbanlyk etýäs biz bu gün öýde. Ýör senem kömekleş. Kömek edersiňiz. Soň gurbanyňy sowgam ikiňiziň toýuňyzy edip berjek. Hemme hemme kişinem hemme adamlaram toýa çagyrýar. Gurbanlygyňyzam kabul bolsun adamlar. Sag boluň. Ýörüň, ýörüň ana, ýörüň gelin beriň. Aý, tüweleme. Nätdim, bir mutdurdym. Aý, derrew uraýdyň-a sen aýlap-aýlap.